Aşgabatyň we vilayatlariň hasyhanalarynda COVID-19 alamatlary bolan ýataglaryň köpelmegi dowam edýär. Köpüsinde bu keseliň bardygy tasdiklanýar. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary bu ýagdaýyň şuňlary ýurda sapar edýän COVID-19 boýunça bütün dünýä saglyk guramasynyň halkary bilermenlerine görkezilmejegini aýdýarlar. Baralykda ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdan ýurt häkimetleri ýokunç ketelleriniň ýaýrymagyndan goranmak boýunça öňgörüli we şidilmedik çäreler girdýärler. Jemgyýetçilik we şäher transportynda bazarlarda maska giymegi talap edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä paýtaxt we vilayat hassahanalarynda şu günler koronawirusa mahsus alamatlary bolan ýataglarda COVID-19 keseliniň tasdiklanmagy dowam edýär. Dünýäde we Gorugly köçelerindäki kardiologiýa merkeziniň kabulhanasyna 27 sany ýatag getirildi. Olaryň altysynda koronavirus tasdiklandy. Ikisi ýoguldy. Galanlary analizleriniň netijelerine garaşýarlar diýip Aşgabat şäherindäki saglyk edarasyndaky çeşmämiz adynyň agdalmazlygy şerti bilen 6-njy ýulda Azatlyk radiosyna aýtdy. Häzirki wagtda Aşgabatda COVID-19 keseli bilen kesellän bolmagy guman edilýän adamlaryň diňe ýokunç keseller hassahanalarına däl, eýtem taýýarlanan beýleki keselhanalara da, şeýle hem käbir ofis jaýlaryna da yerleşdirilýänligini habarçylarymyz aýdýarlar. Aşgabatda Polemex ofisi bar. CNPC kompaniýasynyň gapdalynda indi ol Türkmen Alabay jemgyýetiniň binasy. Onuň aýlanyp geçýän ýoluň gapdalynda ullakan ammarlar bar. Şonu koronavirusly adamlar üçin karantini öwürdiler. Ýokunç keseller hassahanasyna kesellänleriň sygmaýanlygy sebäpli şol ýerde koronavirusly hastalar üçin wagtlaýyn ýer döretdiler diýip habarçylarymyzyň biri 6-njy ýulda aýtdy. Emma Türkmenistandaky habarçylarymyzyň we çeşmelerimizin söýlerine görä koronavirusly ýataglaryň saklanýan ýerleri bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 boýunça resmi toporunyň agdalaryna görkezilmez. Daşary ýurtlulara görkezmek üçin agyr hastalardan şol sanda COVID-19 hastalygy bolan adamlardan boşadylan keselhanalar ýörite taýýarlanypdyr. Hususan da ýurdun gündogorundaky Türkmenabad şäherinde halkary bilermenlerini görkezmek üçin birnäçe desha taýýarlanypdyr. Olaryň arasynda Farap gümrük gullugynda gurulan täze karantin zolagy Türkmenabadyň köpügli merkezi we Türkmenabaddaky ýokunç keseller hastahanasy taýýarlanypdyr. Azatlygyň bu vilayatdaky habarçylarynyň söýlerine görä 7-nji ýylda Liwap vilayatynda Farap gümrük hanasyndaky uly karantin zolagynyň açylmagy planlaşdyrylýar. Bu aralykda Azatlygyň habarçylary Liwap vilayatynda COVID-19 diagnozy tasdiklanan şol sanda ýogulan adamlaryň köpelenligini habar berdiler. Koronavirus synagy oňy netije beren bir adam şu gün 6-njy iýulda şäher keselhanasynda aradan çykdy. Ol 56 ýaşyndady. Koronavirus bilen kesellänleriň hemmesi şäher hassahanasyna geçirildi diýip Yerli Saglygy saklaýaş edarasyndaky çeşmämiz habar berdi. Onuň söýlerine görä häzirki wagtda bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 boýunça missiýasynyň Türkmenabad şäherine tapary bilen baglanşykly koronavirus tasdiklanan hastalaryň hemmesi ýokunç keseller hassahanasyndan Türkmenabad şäher keselhanasyna geçirilipdir. Şeýlelikde Türkmenabaddaky köpügli lukmançylyk merkezi koronavirusly ýataglardan boşadylypdyr. Bu COVID-19 boýunça bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenlerine görkezmek üçin edilipdir. Lukmanlaryň arasynda koronavirus bilen kesellän 5 adam bardy. Olaram şäher keselhanasyna yerleşdirildi. Türkmenabaddaky köpügli lukmançylyk merkezi bütün dünýä saglyk guramasynyň wekillerine görkezmek üçin taýýarlandy. Şonuň üçin hastalar ol ýere häzir kabul edilmeýär diýip çeşmämiz bellidi. Türkmenistanda COVID-19 diagnozly näsaglaryň tahkik sanyny anyklap bolmady. Saglygy saklaýaş ministrliginiň wekilleri ýurtdaky keselçilik meselesi boýunça maglumat bermeýärler. Azatlygyň Liwap vilayatynyň saglygy goraýaş ulgamyndaky çeşmelerine görä häkimetler koronawirusyň ýaýramagy bilen bagly hakyky ýagdaýy gizlemäge tinanşýarlar. Näsaglary gizleýärler. Bularyň hemmesi sahnalaşdyrylan bir zat. Käte pnevmoniýa diýerler. Şäher hassahanasynyň reanimasiýa bölüminde nämeleriň bolýanlygyny bir görseňiz. Näsaglar şol ýerde 2-nji gatda virus ýokaşan lukmanlar bar diýip çeşmämiz aýtdy. Mundan başga da bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri hakyky ýagdaýy görmek isleseler, inçe keselhanasyna baryp görsünler. Saparyndan öň onkologiýa hassahanasynyň näsaglaryny deri we venerologiýa klinikasyna geçirdiler. Ol ýerdäki elhenç zatlary görüp biljegini göz getirmek kyn. Keselhana meçidin gapdalynda ýerleşýär. Günde 5 gezek namaz okulýar. Şol bir wagtda keselhanada çağılar ölüm halynda ýatyrlar diýip Liwap vilayatynyň saglygy goraýaş edaralarynyň birindäki çeşmämiz aýtdy. 2 aýlap garaşlandan soň bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 missiýasy 6-njy ýylda Türkmenabada bardy. Azatlyk radiosy Türkmenistana baran halkara wekilleriniň özlerinden maglumat alyp bilmedi. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Aşgabatdaky ofisinde bize ýazmaça sorag bermegi maslahat berdiler. Azatlygyň 2 gün bäri
yollayan e-maillerine entek jogap bolmady. 7-nji ýylda bütün dünýä Saglyk Guramatynyň Aşgabatdaky wekili 14-nji ýa-da 15-nji iýulda missiýanyň medpugat konferensiýasynyň geçirilmegini planlaşdyrýanlygyny habar berdi. Bütün dünýä Saglyk Guramatynyň delegasiýasynyň Türkmenistana baran güni bütün dünýä Saglyk Guramatynyň koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäreler hökmünde beren rekomendasiýalaryna gabat gelýän käbir çäreler Türkmenistanda öň görülip eşidilmedik derejede ulanylyp başlandy. Ulag we beýleki jemgyýetçilik ulgamlarynda işleýänlerden maska giýmek talap edildi. Mundan odal türkmen häkimetleri bu talaby ulanmagyň tersine ilatyň maska giýmegine garşy çykypdy. Iýun aýynda bütün dünýä Saglyk Guramatynyň jemgyýetçilik transportynda we fiziki aralygy saklamagyň mümkin bolmadyk beýleki ýerlerinde maskalary dakynmagy dünýä ýurtlaryna ýene-de maslahat berdi. 6-njy ýyldan bäri Aşgabatda resmi taksi sürüjüleri maska giýdiler. Awtobus sürüjüleri maskalarda işleýärler. Bazarlardaky satyjylar hem maska dakynýarlar. Bu täzelikler daşary ýurt medpugat neşirlerinde hem peýda boldy. Pakistanyň Urdu Point neşri Aşgabatdaky sürüjüler bilen söhbetdeşligi çap etdi. Aşgabatly sürüjüleriň sözlerine görä maska giýmek buyrugy Saglygy goraýyş ministrliginden gelip çykypdyr. Olary ýola çykmazdan odal bize muhterýärler. Olary işiň dowamında giýmelidir diýip neşir awtobus sürüjüsini setirlýär. Neşir şeýle-de Aşgabatyň taksi sürüjüsine salgylanyp ulagda ýolagçylaryň bardygyna ýa ýokdugyna garamazdan maskalary hökman giýmeň zerurdygyny habar berýär. Häzirki wagtda Türkmenistanda gorag maskalary vilayatlariň hemmesinde giýilýär. Habarçymyz 7-nji ýylda öň maska giýdiň diýip jerime salynan bolsa, indi maska giýmäge mejbur bolýarsyň. Bazarlarda satyjylar maska giýmeli bolýarlar. Her bir satyjydan maskalary we 1.50 satyn almak talap edilýär. Sürüjülerden hem diýip habar berdi. Liwap vilayatyndaky habarçylarymyz şu günler Türkmenabatyň awtobuslarynda dezinfeksiýa üçin giýrilgelerde tuta başlara daňylan eskileri görse bolýar diýip hem habar berýärler. Azatlyň Türkmenabatdaky habarçysynyň sözlerine görä bazarlardaky satyjylar maskalarda işleýärler. Käbir alyjylar hem maskaly gelýärler. Şol bıraktyň gözünde de satuwda maskalar ýeterlik däl. Bahalar hem el ýeterli däl. Bir maska 5 manata durýar, 1.50 hem 5 manat. Maskalary her 4 sagatdan çalışmaly diýip habarçymyz bellidi. Şol bir wagtda Aşgabatyň dermanxanalarynda hem maskalar satuwda ýok. Emma elden 2,5 manatlyk maskalary 10 manada satyn alyp bolýar. Marda hem maska gytçylygy döräpdir. Türkmenistanyň döwlet medpugatynda ýurtda pnevmoniýanyň ýaýramagy COVID-19-a garşy görülýän resmi çäreler bütün dünýä Saglyk Guramatynyň bu keseli anyklamak boýunça bilermenleriniň ýurda edýän häzirki sapary we dünýädäki global pandemiýa bilen baglanşykly ýagdaýlar barada habar berilmeýär.